Adamlar sebepsiz yitip giden mahalı biz dımıp bilmez. Abdullah Urusov'un, Alişer Sakhat'ın ve Maral Annayvan'ın ıkbali ulu alada dörüdyer. Bu adamlar cinayet etmediler. Olur dine Türkmenistan'na adamların yüz bolyan meseleleri barada açık kurun ettiler. Maglumatların yokluğu, aklıvcıların koy verilmezliği ve bolup geçen zatların doğru gizliğin saklanmağı häzirki döwürde kadal ýagdaý bolmalylar. Her bir adam gorga, adalatly kadeti ve öz mertebesini hurmat goýulmagyna haklydyr. Biz şeýle ýagdaýda galan ähli adamlar ve olaryň maşgalalaryna gollaw bildirýär. Bu barada gurrun etmek ve bu ýaly wakalaryň dymmaklykda galmagyna ýol bermezlik gaty möhümdir. Diňe üns we raýdaşlyk bilen adalatlyga ýetip bolar.